Allah üçin ak nesihatdyr. Göwrämiz-ä öljek. Ölemizden soň el-aýagy şat bolsun diýlenak. Baý aýatlara barýaňyz, kellesi şat bolsun, el-aýagy şat bolsun, eşitseňiz agahym, ruhy şat bolsun diýýäs. Ruhuň gaýratyny şu mahal artdyrmaly. Biz gowulygymyzy artdyrmaly. Biz sogap işimizi artdyrmaly. Gowy adamlar mydam bolup dursun il-günüň içinde. Töweregiňi gözleme. Aý dünýe adamla bijire bolupdyr, aý millet bijire bolupdyr, aý azgyn bolupdyr. Sen men gowy bolaýly. Ejizleýändir adam pahyr, dünýä girýär, bazara girýär, soňram ýene-de garaňkylaýar. Güne bir on, on bäş dagyga diňle bu gürrüňleri. Güýç alarsyň. Hudaýyň halal haramyny indemän, ýok men özüm bilerin bu zat diýipde haram ýerden güljek bolýan adam gözi gaşy sakgal murty ýanyp galar ondan başga zat bolmaz. Çeragy ra ki izet ber furuzet her an ki puf konet rişeş besuzet. Hezreti Hajy Abdulla Ansary aýdýar. Çeragyny ki hak ýandyrdy goýdy, any kim püf diýdi sakgaly köýdi. Hudaýyň ýakyp goýan çyrasyny dinini söndürjek bolup, beleş bu gürrüňlerden Aýdylyp beren gürrüň kändir diýip, haram ýerden güljek bolýan adamyň wujudynda, öýünde bereket, nur, halawat, lezzet, doga, mänewiýet, bir sahylyk, bir gowulyk, hoş ahlaklyk eger ýokdur. Ýöne batyr goýlan gurjak ýaňak bolup ýaşap kesip berendir. Hudaýyň goýan tiken zadyny itikläp ýykjak bolýan adam zelil, hor, betbagt bolup dünýeden geçer. Allah Tagalaň haramyny haram bilmelidir, halalyny halal bilmelidir.